172-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Elhamdülillah wel minne. Bu gije sorag-jogap bölümiň nobaty bu tarapda sag tarapynda TikTokdu, bu tarapda-da Instagramdu. Instagramdan wideomyz Allatagala nesip etse debit bolupda, Geljekde ýutuba zada-da goýlar inşallah taala. Hawa Aşyrjan aýdylmaly sorag bolsa aýdyp goý inşallah men bilsem jogap bereýin. Ahunam şu taýda bir aýal doganymyz ýazypdyr. Bir on ýyl boldy diýýär, çagam bolanok bir sizden kömek isleýän diýip haýyş edip ýazypdyr. Hä şeýlemi. Bir musulman uýamyz aýal doganymyz Sorag edipdi u, ýürek sözüni aýdypdyr ýäni, çagam bolanak diýe, maňa näme kömek gerek bolar? Oň kömegi awwal-ahyr Allatagaladan çözülmeli, ýöne biz ýalak günäkär bendelere sebäp osam şoň bir okamaly nusgasy bar. Kurandan ulamalar bir nusga düzüpdirler, şo nusga meň ýanymda Türkmenistan hatynda bitigilje ýazygyl ýazygylja. Onsoň meň nomrym sifir nol diýýäňiz-da siz. Nol, 901, 585, 39, 61. Onsoň şony imo bolsun, ýa-da gawsa telegram, bolmasa whatsapp. Şu üçüň birden birinden aýal doganymyz bar ahym, şeýle suratyny bar ahym komment goýsun, ses ibermesin, şolar maňa namährem. Diňe barahym komment goýsun. Oň şo suratyny inşallah taala men oň nusgasyny ibereýin. Özümizde inşallah doga-da ederin inşallah taala. O inşallah Hudaý taala oňa salyhy öwlat nesip eder inşallah taala. Hawa Şirjan, başga soragyň barmy seň? Şo aşakda biri ýatypdyr, Ahunjan diýipdir, gije ýatyp bilemak, düýş görýän, näme etmeli, aýdaýyň diýip haýyş edipdir. Bize bir musulman doganymyzyň derdi şi, gije ýatyp bilemak diýýä, düýş görýän diýipdir-da. Ýatyp bilemak, düýş görýän diýşinden belli, muny garabasalak basýan bolmaly, gorkuzýan bolmaly, ýatybilmeýän bolmaly. Garabasalak diýýänleri şo jyn şo. Jyn adamyň başyna gelýär. Kim iberýär muny? Allah Taala iberýär. Näme üçin iberýär? Biz namaza dogry durmasak, araza dogry durmasak, şerigata dogry durmasak, sende bolup berşinde bir haýyr bar, heniz Hudaýyň gözünden düşen zadyň ýok heniz. Çünki käbir adamlar barda haram iýip biýär, namaz, dehret hesap bilen işi ýok. Ýatsa turman bilenak, iýse doýman bilenak, otursa-da galman bilenak, mes oňşugy. Ol adamlar Allatagalanyň gözünden düşen adamlar. Bar näme etseň etjek bolsaň eda diýen adamlary. Allatagala gorysyn. We bir adamlar Allaň hiç nazar rahmatyna düşmäpdir. Kemçilik etýär namazyna, arazasyna, mesjide barmasyna, görseň bäş wagtdan diňe birini okyp beren. Şol adamlara Allatagala Kuranda şeý diýip aýdypdyr we de, Ve men ya'ş an zikrirrahman nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. We men ýa'ş an zikrirrahman her kim Alla görä bolmadan özüni kör etse, körlüge ursa ýagny şerigata görä bolmasa, ýaşaýşynda namaz, namaz jamaat, din diýanat halal haram bolmasa, näme etjek ýa Alla? Nukayyid lehu şeýtana Alla biz şoňa şeýtany musallet etjek, şoň üstüne şeýtany iberjek diýýär Hudaý Taala, fehuwe lehu karin şeýtan o bilen dost bolýar soň diýýär. Onuň üçin Biziň Hudaýa dogry durmadygymyz derekli başymyza bela gelip, başymyza şeýtan musallet boljak bolup dur. Näme etmeli? Toba etmeli. Äp-äşgär toba etmeli. Onsoň inşallah toba etsek, şol namazyň bereketine, şol metjide barmagyň berekedine inşallah aýrylar gider. Elbetde, şol şeýtanyň weswesesi başdan aýrylmadan çürim Meň ýanymda has bir bitigilje ýazgylja doga bar, Türkmenistan hatynda-da ýazgyly, fars dilinde-de ýazgyly. Oňam şol ýanky nomeryny berdim-a, sifr, 901, nol diýýäňiz-de, nol, 901, 585, 39, 61, WhatsApp-dan ýa Telegram-dan peýam bersin. O ýazgylyja dogany ibereýin inşallah taala, Onsoň aýrylar gider. Elbetde ýene-de bir doga bar, ýatyp bilmeýän adam hakynda, Allahümme garatin nujum we hedatul uyun we ente hayyun kayyum la ta'khuzuke sinetun we la nawm. Ýa Haýýu ýa Kaýýum, Ehdi leýli we enim aýni bu-da pygamberimiz mahsus şu ýatyp bilmeýän adamyň dogasy diýipdir. O garabasalak ýok, zat ýok, ýöne häki wagt ýatyp bilmeýäňde şo dogany okysaň, şoň bereketine ýatjak, o dogada meň ýanymda ýazgylja, bitigilje manysy bilen gabat inşallah onda ibereýin, inşallah şu zatlaryň bereketine sawlar gider. Ýöne asyl namaz namaz jamaat. Namaz iş bitirer, binamaz iş ýitirer diýipdir. Namaz bolmasa bärdäkile Bir ýerinde bir geler geçer bir zatjyk-da. Asyl namazy düzeltmeli. Bu dogalarda şoňa Allahym bir kömek. Pygamberimiz näme diýýär? Dua salahul mu'min diýýär. Doga imanly adamyň ýaragy diýipdir. O dogaň iň güýçlüsi näme? Iň güýçlüsi namazda Allah Taala ýüzlenmeklik. Şol Pygamber sallallahu aleyhi ve mübarek hadysynda gelýär, Ad-dua muhul ibade diýýär. Ybadatyň magzy Ýagny gönezligi diýen ýalak şu diýipdir bar ahym doga diýipdirler bilýäňmi? Oň şu taýda inşallah taala namaz jaýyna gelse ýagny dogalar diýibereýin şoň bereketi inşallah düzeler gider inşallah taala. Başga sorag barmy? Ahunam şu taýda bir doganymyz ýazypdyr. Selefiler kim bolýaka Ahun aga diýýär gaty köpeldi şolar diýýär selefi selefi diýýärler özlerine diýýär. Hawa hawa. Bi musulman doganymyzyň soragy selefileň hakynda. Selef diýip kime diýilýär? Ulamaýy selef diýilýär, halef diýilýär. Selef diýýäni şo awwalky 300 ýyl bar, pygamberimiziň bir ýüz ýyly, yzyndaky iki ýüzlenji ýyl, yzyndaky üç ýüzlenji ýyl, dört mezhepde şol jamaatyň içinde Selef şol awwalky geçen ulamalar diýip aýtdygy. Başdaky geçen ulamalar. Halef diýip kime diýýärler? Ondan bärdäki ulamalar eke şol ulamalaryň yzyna düşüpdirler. Ehli sünnet adynda galypdyrlar. Ymamy Gazzalydyr, Ymam Nebewidir, Ibni Kesirdir, Ibni Teými rahimulladyr. Şoňa meňzeş bärahym başdaky Henefi mezhebiň ulamalarydyr. Şola o-da halef diýildi. Onam elbetde biz hem ulamaýy selefe biz kabul, Hem ulamaýy halefe gabul, biz selefiň ulamalaryny red eden däl, emma gynansakda şi selefi men diýip beren älem jahanda umumy suratynda we-de şu wagt sofyň gawusda bar telekesde bar. Sofçylyk düýp türşenden red edip bolmaýar. Ýok ýok men sofy diýip bir zat edip gezipýär, o sofylar biz gabul edemzok, emma sofçylyk düýp türşenden red edip bolmaýar. Gawsy-da bar, telekesi-de bar. Henefi mezhep men diýip, nägadar henefi mezhep diýip bedgat ýördüp berelle bar. Ýöne sada henefi mezhep men diýen bilen ony kabul edip bolmaýar, henefi mezhebiň-ä öz düzgüni gawy, ýöne henefi mezhep men diýip gaçdyryp berelle-de bar ýöne. Şu suratynda ahunyň-da gawsy bar, telekesi bar, karyň gawsy bar, telekesi bar. Ýöne şi men selefi diýip bilen şi jamaat eýke şu wagt ummaty yslamda aý bir 200 ýyl mezende boldy şulaň döränligine ondan aňyrda ba at ýokdy-da ondan aňyrda şu dört mezhebiň ulamalarydy. Hawa özüne ýa şafii diýer ýa maliki diýer ýa hembeli diýer ýa şoňa meňzeş barahym henefi diýer. Bütin taryh yslam bardan gözläň, tamam ulamalar iki ulama bolupdyrda, belli belli göz agyr mezhepden çykyp mezhep gerekýä diýip berenler bar, muhaddis bolsun, mufessir bolsun, ha, sofy bolsun, her näme bolsun, şu dört mezhebiň birden birini özüni söýýändir. Hatda Muhammed bin Abdulwahabyň özi hembelidi. Ibn Teýmiýe rahimehullah hembelidi. Ibn Kesir hembelidi. Biziň kitapda naqat Henefi mezhebiň ulamalarymyz bar, Şafii mezhebiň ulamalary bar, Hanbeli mezhebiň ulamalary bar, Maliki mezhebiň ulamalary bar. Şular bütin özüni bir mezhebe söýäp gelerdi hemişe. Emma bula şu bir ikiyüzlenmezinde döredi bulaň döränligine. Onsoň bula şu öz adyna selefi, selefi men diýip, onsoň şularda bütin bir düzgünler bar, dört mezhebe gynansak-da ters. Arada biri diýýär, Aman Allah ony sen tofyň gawutsa bar, teleketse bar diýýäň diýýär-de. Karyň gawutsa bar, teleketse bar diýip aýtýaň diýýär. O sen neşi selefiň-de gawusy bar, telekesi bar diýip aýdaga-da diýdi. Men diýdim, sen gel selefi men diýip diýen ulamalardan bir alym tap diýdim. Keşi eş'eri maturidi agyda, dört mezhebiň agydasy, şu dört mezhebe 300 ýylyň öz ulamalaryndan özde Ymam Ebu Mansur Maturidi rahmetullahi aleý Haýrul Kurunyň alymy, Ymam Tahawi rahmetullahi aleý Haýrul Kurunyň alymy, Ymam Eş'eri rahimehullah Haýrul Kurunyň alymy. Men diýdim, sen selefileň men gawsy-da bar, telekesi-de bar diýip aýtjakmy diýdim. Ýöne bir şert bilen diýdim. Bir alym getir diýdim. Ki şol Eş'eri Maturidini biz-de kabul etýäs. Bular-da ehli sünnetden diýip aýtsyn diýdim. Men gürrüňim ýok diýdim. Bir däne suhanrani tapmadylar. Nagadarlara düýp türşeginden bula ähli sünnetden dä diýip durlar. Nagadarlarda näme diýýärler bula diýýär, şyga ýene bir zadyň gapdalyna goýsaň bula ähli sünnet diýýäs diýýär. Ýöne hakyky agyda ähli sünnet boljak o diýýär, Bäşeli Maturidi-de külen diýýär, ähli sünnetden dä diýip durlar dogrusy gynansak-da. Dogrusyna dogry diýýäs diýýär, egrisine egri diýip aýtýas diýýär-da. Bulaň ulakan ýalňyşar nir nirde haman şo biz hanefi mezhep-da, Türkmenistanda hanefi mezhep men diýip bedgat ýördüp berelle bar. Ondan biz selefileň ulakan ýalňyşan ýeri näme? Bärde men eşeri maturidi diýip bereleň içinde Hudaýdan gaýryn çagyryp beremma, bedgat ýördüp beremma, şoňa iş edip beremma, bular şulary görüp a diýip türşeginden kesip göberdile-da. Hany ki Ebu Mensur Maturidi rahmetullahyň akydasynda, Ebul Hesen Eşeri rahmetullahyň akydasynda olarda hiç bir bedgat diýen zat ýok, ölini çagyrmaly diýen zat ýok, bu zatlar ýok ýöne. Bulam şu taýdan ýalňyşyp, şu düýp türşegi bilen şony red etýärler. Bärdäki ýalňyşlyklary red etmeli oňa gürrüň ýok. Onam şularda inälekem o däl. Şu kitap şu. Haýatul Kulub diýerler şuňa. Şu biziň türkmen il aramyzda-da şu men selefi diýip berelle ulakan pitnäni okladylar gelip. Ha, şula 47-nji ýylda, ýagny biziň öz hesabymyzdan 50 ýylda aňyrda şu kitap, kiçijik kitap meni çap edenden ulakan görünýär-de, çap edenden ulakan görünýär. Çemezje kitap şuny ýazdyk. Şu kitabyň içinde ýazyp çykardym inälekem. On bir muret bar. Ýazyp çykardym kime gerek bolsa bereýin. Bitin ähli sünnete ters. Bitin ähli sünnete ters zatlar bar şylaň zatlarynda, akydalarynda. Şu türkmen sährada-da ili aldap geldi men henefi henefi men diýip. Halinki şol selefilerden mezhep gerekýä diýen bula. Şu selefiler. O selefileriki arap ýurtda bar, ola-da bula-da bir-birine parhly. Mezhep gerekýär diýip duranok ola-da. Emma şu biziň öz aramyzdaky men selefi diýip bererler, mezhep gerekýär diýerler. Sofçylyk düýp turşandan red etýärler. Dört mezhebi biziň aramyzda şu kitapda gelir ha. Şu kitaby keşler paýynda dört mezhebi düýp turşy bilen red etýärler dogrusy. Onsoň aýtjak bolýanym, bir-birinden parhly Şu wagt kime kitap gerek bolsa men aýdaýyn adyny, şi men selefi diýip berelle, bula biziň agydamyz selef selef diýip agydada sekiz jamaat boldy gardaşlar. Bir birini kabul etmeýärler. Biz dört mezhep ehli sünnet, hawa eşeri maturidi bolsak-da, henabilaň ulakanlarda diňe hadysa iktifa etsele-de, hiç bir ahim bärki mezhepler degmänjek suratynda bar ahim dört mezhep ehli sünnet jemaat umumy suratynda bir akydada bolup gaýypdyrys. Hawa, emma bula gelip agydada gynansak-da, sekiz jamaat boldy-da, oşa suratynda olaň alyp barýan sürgüni bar ahym, hem akydada, hem furuatda dört mezhebiň tertibine görä däl. Öwräkde inşallah gürrüň bererin. Bula Allatagala arşyň üstünde diýendirle. Biz Allatagalaga imanymyz bar, aýtşy ýaly. O gürrüňe bak girmäýin. Ha, o gürrüňe hem girmäýin. Başga-da şoňa meňzeş zatlar bar. Ýekan-ýekan inşallah aýdyp bererin. Oň şu taýdan Allatagala hedaýat etsin. Ol wehhabi wehhabi diýerler-ä. Aslynda wehhabiýet diýen bir mezhep ýok. Wehhabiýet diýen bir aýratyn bir agyda-da ýok. Ýöne şul adam diýip men selefi diýeli biziň türkmen il aramyzda özlerine wehhabi diýdi. Biz-de wehhabi diýen biz-de şula diýdik. Emma hakykatyny goýsaň Muhammet Abdulwahhab bilen bulaň gaty parhy bar. Muhammet Abdulwahhab diýen adamlar sopçylygy red eden zady ýok. Dogry sopçylygy. Özi men Hanbeli mezhep diýip duran, oňa kafir moşrik diýmedik, ýüze çykdy şu kitaplary. Emma bi men biziň öz türkmen il aramyzda selefi diýip bererler ýaňky aýdanym mezhep gerekýä diýen, dört mezhep asly gerekýä diýen, sopçylyk diýipdir şony dogry däl diýen ençeme zatlarda. Emma ol Muhammed al-Wahhabyň özi bolsun, olar bulardan gaty parhly. Wahhabizm diýip bir aýratyn bir mezhep zat ýok musulman doganlarym. Munda gadarlara ýamanlajak bolup aýtýarlar, töhmet urjak bolup aýtýarlar. Ýöne şu men selefi diýip berlerde şeýle bir ýagdaýlar bar gynansak-da. Hawa şeýle. Hop. Ahun aga, şu ýokarda ilki birinji sorag bardy-da, şol diýýär, şu türkde diýýär, Şo nemeler metjitlerde zatda neme bar diýýär, ýazgy goýberýär diýýär azana, şo dogrumyka diýip ýazypdyrlar. Näme etýänka düşünmedim. Şo ýazgy goýýarlar diýýär, azan okalanda şo ýazgy okatýarlar diýýär, ýazgy, ýazgy ses ýazgy goýýarlar diýýär azana. Düşünmedim, näce ses ýazgy goýmaly oňa? Mysal üçin adamlar azan aýdanda şoňa ses goýýarlar. Özi aýdanak diýýär şo ses o neme näme bir ses ýazgy neme diýýärler a. Hamana mobaýldan ýa radiodan ýa beýle bir zatdan ses goýýarlar diýýärmi? Hawa hawa. Ha ýok o dogry däl. Hawa azan wagtlary şo dogrumyka diýýär. Ýok o dogry däl. Ähli ol jemaat boýunça radiodan bir zatdan azan aýtmaklyk ol dogry däl belki adam aýtmaly da. Bir adam baryp aýtmaly. O tertip ähli sünnetde dogry däl. Ondan şu aşakda bir doganymyz ýazypdyr, Tarawa namazyny näçe adam bolsaň jemagat bolarka diýipdir. Tarawa Pesi näçe adam bolmaly? Tarawa namazy jamaat okyjak bolsak, parh etmeýär, bäş wagt namazy jamaat okyjak bolsak, iki adam bolsaň boldy. Ýöne iki adam bolsaň, ikiň des-deňje durmaly, aýagyň ujy, aýagyň ujy bagyşla, topuň des-deňje durmaly-da. Indi bir adam aýagy ulakalrak we kiçiräk bolar, iki däne rowaýat bar. Jamaat etjek bolsaň, iki adam bolsaň boldy. Bäş wagt namaz bolsun, tarawa namazy bolsun. Gawsa des-deňje durmak. Des-deňje diýemde aýagyň ujy däl. Ökjäň des-deňje durmaly. Ýok, ýogsa-da, ýaňky sag tarapyna durmaly. Mama sol tarapyna durýar, o-da belki sag tarapyna durýar şeýle. Biraz aýagynyň ujuň ökjesiniň barabarynda durmaly-da. Şo suratynda jamaat etseň bolýar. Ahuna şu aşakdan ýazypdyrlar. Iň soň Möwlit diýip köp üýşüp okaýarlar diýýär, şol dogrumy diýip ýazypdyrlar. Hawa, gynansakda we-de Möwlit diýip şu wagt okulýan zat biziň türkmen sähramyzda-da, siziň Türkmenistanyňyzda-da gynansakda şulaň alyp barýan tertibi dogry däl. Möwlit diýenleri näme? Bula asly mowlut däl, asly mowlit bi. Mowlidin nebi. Bu pygamberiň bolan gününden, pygamberiň ýagdaýlaryndan gürrüň etmeklige diýilýär. Ony mundan gürrüň etmeklik ýyla on iki aý halal zat, ýyla on iki aý mustahap sogap zat. Muňa aý, gün, ýene bir zat bellemekligiň geregi ýok. Muňa adamlary üýşürip çaşdyrmaklygyň-da geregi ýok. Her musulman her ýerde pygamberden gürrüň edibermeli. Elbetde Henefi mezhebiň ulamalary pygamberiň bolan güni diýip, şo güni belläp bir adamlary üýşürjek bolsaň, Namazyň yzynda gürrüň berjek bolsaň, o tada heleýleň üýşmeleň ýok, o tada bişir-düşür ýok, o tada ýok-ýok rowaýatlary aýtmak ýok, o tada pygambaryň ruhy geldi diýip turmak ýok. Bu zatlar ýok. Sadaja namazyňdan soňra her metjitde, obada, biziň obamyzda şo şäherimizde segsenden ýakyn metjit bar. Her mesjitde şoparym pygamberden gürrüň etjek bolsalar, pygamberim bolan güni ejaza. Elbetde şu ejaza-da näform ejaza, etseň edamaly etmeseň etmeli däl. Emma bula şu günki gün biziň öz türkmen il aramyzda, siziň Türkmenistanyňyzda-da mewlüt mewlüt diýip bula gynansak-da, awwala şony ýyla on iki aý aýtýarlar. Şu ýyla on iki aý aýdanda-da tutýan jeleseleriniň awwal başda şo okaýan kitaplarynda pygamberimize şonuň hakynda Biedepçilik bar, bihormatçylyk bar, niresinde? Şol kitapçalarynda pygamberimiziň üç da ýerinde, şo kitapçalarynda üç ýerinde-de pygamberimiz ýa Muhammet diýendirler. Ýa Muhammet diýip pygamberimize ýüzlenmekligiň özi haram küllen. Pygamberimiz sen şygryň bolsun, dessanyň bolsun, pygamberimiz sen her bir tewessulyň bolsun, şonda ýa Muhammet diýmek dogry däl. Meger eňki barahym bir has bir hadyslar gelen zat bar ugruny men atyny açmaýyn. Belki pygamberimiz ýa Nebiýallah diýmeli, ýa Habiballa diýmeli, ýa Resulallah diýmeli. Emma bular pygamberimize şu öz kitapça mowludynda ýa Muhammet diýerler. Dogrusy haramdyr. Başda kitabynda haram bar. Munda sogap ýok. Ol indi galsyn biziň aramyzda heleýerken gaçyşýan ýeri-de bar. Biziň aramyzda şo mowludhana goşulan adam eneden dogma bolýar, külli günäsi ýuwulýar diýýänler-de bar. Kime klipi gerek bolsa, men ibereýin. Hawa. Şoňa meňzeş bar ahym, ol tagam bişirip, zat edip, muňa bereket iýýär, inýär diýýänler-de bar. Şo suratynda belli bir wagtynda magam diýip öz jaýyny goýupdyr kitapçasynda, indi magam turmaly wagt diýip, pygambaryň ruhy geldi diýip, Aý, merheben ýa merheben diýip, şu bir goşgy okyp, hoş geldiň diýip, pygambere hoş geldiň aýtmaklary-da bar. Ne beýtýäňiz diýeňde, awaýla, Hakgaý, pygamber ruhy gelmeli wagty boldy diýipdirler. Mende filmi bar, kime gerek bolsa ibereýin. Indi biziň aýtýanlarymyzy eşidip, täzeden bäri, aý, bir wagt biri gelipdir, nä bize gelse gelägmeli bir zat diýip, ýormaklary bar. O mowlud hanyda, musulman dogan, ýarym ryýal sogap ýok, durşy bilen günäkärçilik ýer. Hawa, şeýle. Ahuna şu taýda ýazypdyrlar şo zekat zekat barada şo nädip bermeli nähilek diýip. Haýyş edipdirler. Zekat barada eger gürrüň Zekat bermäň. Hawa, zekat barada eger gürrüň gerek bolsa, meň bir näçe sanly gürrüňim bar. Hasdan has-da şoň biri bir palança minut başdan aýak şony açyklap berdim. Bu bir dä, iki gürrüň däl-de, alakanam bir size aýdyp berer ýalak. Ýeňiljek-de aýdyp bereýin, oňa gürrüň ýok. Ýöne bir bitin bir şoň hakyna düşme gelmeli bolsak, pikire gelmeli bolsak, oýa gelmeli bolsak, bir düşme gelip halka-da düşündirämok ýagdaý bolmaly bolsa, Telegramdan geliň ýa Whatsapdan geliň. Men inşallah şoň malahym wideosyny, sesini size ibereýin. Şony gulak assaňyz beter gowy bolar. Ohm ýöne bärde-de ýeňiljek-de aýdyp bereýin. Haýsy bir adam zekat bermeli bolsa, şo wagda namazy her kim okymaly däl. Arazany her kim tutmaly däl. Namaz okajak bolsaň bir tertip bar. Zenana aýbaş bolsa namaz okyp başarmaýar. Oglan-da ýedi ýaşynda okaýtmaly, aslynda bärik gaýtmaly. Ta balyga bolýança oň boýnuna farz däl. Balyga bolansoň oň boýnuna farz bolýar-da. Gosul-da her kim etmeli däl. Iň şo suratynda zekat-da her kim bermeli däl. Kim bermeli? Sahibi nisap diýilýär. Nisap diýerler näme? Bir puluň bir endaza ýetmeli ýeri bar. Şoňa ýetse, oň üstünden-de bir ýyl aşyp gelse, şonda bermeli. Ýetmeli pul näme? 20 mysgal gyzyl. 20 mysgal gyzyl 87 gerem ýarym bolýar. Gereme ursaň. Her mysgalyň dört gerem ýarym wezende. 20 mysgal gyzyl 87 gerem ýarym bir adam Gyzyly bolsa. Ýa gyzyly bar, kümşi bar, puly bar, satjak diýip goýan zatlary bar. Şular üýşüreňde şoň gyýmatyna ýetdi indi. Ýetdimi hawa, taryhyň belli indi. Näme taryhdan bellimi? Miladydanmy? Ýok. Şemsidenmi? Ýok. Gamary, arap, musulmançylyk aýdan, Erejepdir, Şabandyr, Remezandyr. Bir taryh belle şoňa. Arap aýdan bellemeli. Näme diýip, şoň arap aýdan bellemeseň on gün on gün kemelip barahym yzynda bir ha palança wagtdan barahym 36 aýdan bir ýyl bizekat bolýar. Arap aýdan, musulmançylyk aýdan, erjepdir, şabandyr, başydyr, ortasydyr, belli bir gün belle, indi sen indi zekat bermeli adam bolupdyň ha indi. Gitdi indi ştada hamana. Hamana diýeýin-le, mäherremiň başynda sen bermeli bolupdyrsyň diýeýin. Mäherremiň başynda sen sahyby nisap bolduň indi. Zekat bermeli jümle adamyna girdiň indi. Boldum hawa, indi Mäherrem, yzyndan Safar, Erejep, Şaban, Remezan, hawa, oň ady Zilkada, Zilhajja, Rebiýelowwal, Rebiýesani gel, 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 Ýamaşşadan geldi, Mäherreme geldi. Şu başynda sen näme etdiň, hä, indi taryhyň ýetdi-ha bermelini. Gelýäň ortadaky puly sanaýaň. Malyň sanaýan, gyzyl köpelipdir, kümüş köpelipdir, pul köpelipdir, satjak diýseň köpelipdir. Hemmesini üýşürýäň, hamana bir milliard bolupdyr diýdä. Şoň kyrkdan birini bermeli. Emma ýok, Mäherremde başladyk-da indi, gelen ýyl Mäherremiň başyna çenli sanamyzda hä 20 mysgaldan muny ýoýup, ýaýyp bara azaldypdyrsyň. Bu taýda zekat bermek gerek däl ýaly. Iňki ýeňil gürrüň şu zanda. Indi ol yzynda kän gürrüň tapylýar. Şähetdeşini heniz kabul ediň menden. Hawa. Ah, ahuna şu aşakdan sorag beripdirler şeý. Essalamualeýkum ahuna nika diýä üç sapar talak diýip soň diýä şaýat ýok bolsa diýä Şol hakda däl, ýagny hak däl diýip diýä öňki ýaly täzeden ýaşap bolýamy diýipdir. Musulman dogan munuň soragy şy, bir adam aýalyny talak berýä, bir talak bolsa öwrüp alan bolýa, iki talak bolsa öwrüp alan bolýa, ýok bir adam üç talak beripdir, aslynda şu bir talak beripdir diýda, şaýadym ýok diýýär, ýagny talak berende şaýat ýok, men özüm adam, başga hiç kim ýokdy, Diňe aýalym bardy, başga adam şaýat ýokdy. Şaýat bolanda ýa bolmanda talagyň bolmaklygyna täsiri barmy? Gynasak-da täsiri ýok. Nika gyýjak bolsaň şaýat gerek. Şo nika düzmeklik, düzmeden çim şaýat gerek. Bozmadan çim şaýat gerek. Ýa sen şu wagt öýüňe diwar çekjek bolýarsyň. Hemsaýa bilen ara. Hemsaýa aňyrda, sen bärde. Ara diwar çekjek bolýarsyň, hemsaýany çagyrýarsyň. Hat belli etýärsiň, hakda gürrüň etýärsiň, razyçylyk bilen diwar çekýärsiň. Muny düzmeden çim şaýat gerek. Bu diwaryňy çekipdirsiň indi, ýykjakmy? Hem seni çagyryp durmaň, ýykyp goýberýärsiň. Nika-da şeýle. Nika düzmeklik, nika barada hem düzgüne gelmeklik, nika gyýjak bolsaň, azyndan az iki däne şaýat gerek. Emma gynansak-da, şerigat çyn şeýdipdir. Ýani gynansak diýen şerigat ikimiz razy ki. Indi ýagdaý şeýle, talak berjek bolsaň, Garagyryň çölünde bol aga. Okeanusy Atlesiň ortasynda bol aga. Kaf dagyň depesinde bol aga. Diňe özüň ýorganyň aşagynda bol aga. Her ýerde, aýdanyňy, talak diýen kefiňi, o-da öz aýalyňa aýdyp dursuň, özüň bilýärsiň-da, gulajyň eşitse, oňa şaýat gerekge. Talak bolýar, Hudaý saklasyn ýaly. Onsoň, bir wagtda bu ýagdaýda bolýar, aýal doganymyz adamsy bilen urşupdyr, haýsy bir gürrüň, aýal doganymyz eşidip dur, adamsy şoňa üç talak diýipdir. Bir diýen bolsa, öwrülse başarar, geljek bolsa. Iki diýen bolsa-da başarýar, adamsy aljak bolsa. Emma, Üç talak diýipdir, aýallygymyzy eşidipdir, şaýady-da ýok. Şaýady bolmasa bolmasyn. Gazyk barsa, zat etse, gyzabat ýüzünden, hawa, şaýady ýok bolsa, ol zenany sabyt edip başarmar. Emma diýanat taýdan, wagty köşe aýallygym özi eşidipdir dämi, şaýat bolsa bolmasa, şol adam bilen ýaşamaklygy haram bolýar, zyna bolýar. Bi hiç bolman o gürrüňe allanamaly däl ýaly. Hawa, şeýle. Ahuna şu ýaňky şo zekat barada şu aşakdan haýyş edip ýazypdyr şo 20 gram diýýäniň şol 20 şo mysgal diýdä şo 20 gram bolýamyka ahuna şo 20 Ýok, gram. menä 20 mysgal 87 gerem ýarym bolýar. 20 mysgal her geremiň dört gerem ýarym edende dört gerem ýarymy ýetmeýär. 20 mysgalyň 87 gerem ýarym bolýar. Hawa. Hä, şony düşündirip beräýiň diýip haýyş etdiler. Boldy. Indi ýenem bir sorag bar, Ahun aga diýýär, şu aşakda şu Jüpbeli hoja barada pikiriňiz nähili diýýär, şo barada aýdyp beräýseňiz diýýär. Jüpbeli hojasy kim bolýar muň? Muny men düşünmedim. Jüpbeli hoja şo neme bolýar, şu türkdäki, türkdäki şo Jüpbeli hoja diýip Neme etýär wagyzlaram bar şolaň şo Jüpbeli Ahmet diýip. Men Jüpbeli Hojany Jüpbeli Ahmady men Jüpbeli Hojany Jüpbeli Ahmady men tanaýamak. Ýöne bir düzgün bar şo düzgüne barsaň her kimiň bolup bilen ýagdaýyny bilseň bolýar. Düzgün näme Henefi mezhep. Şoň bolup berşini Aýtýan kefini, berýän etigadyny, etýän amalyny, alyp barýan sürgünini Henefi mezhepden soraň. Menden soraň, kimden soraň soraň. Olaň özünden-de soraň. Sen şu etýän zadyňyz nirede, Henefi mezhepden nirede delil bar diý. Şu mezhepden mezhebe görä, Henefi mezhebe görä bolsa, hem etigady, hem amaly, Bize göze sürme. Ýok, alyp barýan şoňa görä bolmasa, özüne henefi mezhep diýýän bolsa, ol bize baş bolmaklyga, görelde tutsa yzyna düşmeklige ol adamlaň lyýagaty ýok ýaly. Ahun aga şu taýda ondan ýenem biri sorapdyr şol Jelal Kary barada. Aýdyp beräýseňiz diýip. Jelal Karyň wagtynda awal-da bizden soraldy. Jelal Kary öz nowunda dilewar adam. Hoş suhan diýilýär-de. Ha, mubellig oglan. Awadan gürrüň berýär. Ylymsyz hem adam däl öz nowunda. Ýöne gynansak-da, mezhep boýunça şol Kary şanyň etigady bir Alla sygynmaklykda dogry däl Öwülýalarda çagyrmaly diýip aýtýa. Şo kefi ýalňyş, olakan ýalňyş özde. Ondan bärde-de şu wagt inälekem ho gapdalda dur, kime gerek bolsa men ibereýin. Türkmenistan hatyndan inçä şony ýakylda bitip täkedeýin. On sekiz ýyldan mundan ol kitap ýazdy şo Hudaýyň bendesi, bir keç kitap. Üç bölek özde. Molla wagtyny ýazypdyr. Şonda aýada bir barmaly diýipdir. Şo aý, aýat bolýar aýat, biri ölýär. Aýada bir barmaly diýipdir. Aýat tutjak bolsaň üç gün tutmaly diýipdir, ýogsam günä diýipdir. Türkmen il arasynda da şi bişirilip beren zady da haram diýipdir. 18 ýyldan munuň ýazan kitaby gynansak-da şu wagt özi, sofulary, ýanyndaky adamlary hiç şuň hakynda gaýtarmaýar. Oň o tarapdan men sofçylyk ýörtýän diýýär. Sofçylykda iňki möhüm zat bir-ä iman etigadyň, ki tebessümiň hakynda ýalňyşy bar. We birde logmaň halal bolmaly. Ki şu wagt şulaşa alyp barýan sofçylyklarynda, gynansakda iman etigatlarynda tewessulda ýalňyşy bar. We logma gezek gahada bar gynansakda Henefi mezhep boýunça şula aýy gyrky ýüzi ýyly ýa haram şi ýa haramyň hökmünde gynansakda muny ýalakda muny iýýälle äminne diýýälle. Onsoň bir görseň alaja dogry diýmesse bar. Onam bi äminne ämin kabul bolsun-da kabul bolsun. Mährem namährem diýip bir gürrüň bar. Kime filmi gerek bolsa men ibereýin. Wideosy-da bar. Heleýleriň erkekleriň arasynda bir perde bolmaly-ow. 53 lenji aýat. Sure-i Ehzab barda oky. Allah Tagala pygamberiň ýaranlaryna we iza sa'altumuhunna mata'an fas'ulu fas'aluhunna min wara'i hijab diýipdir. Eý pygamberiň ýaranlary, owal arada perde ýokmuşdyr, indi Kuranyň hokmy indi indi. Näme ediň diýýär. We iza sa'altumuhunna mata'an pygamberiň eý pygamberiň ýaranlary, pygamberiň zenanalaryndan bir zat soramaly bolsaňyz, fas'aluhunna min wara'i hijab perdäň yzyndan soraň diýýär. Emma gynansak-da bula Perdesiz gürrüň berýärler. Heleý-de oty, ola-da otyrlar. Gynansak-da bar ahym, şu Türkmensähranyň sopçylygy şo sürgünde, osam bula gaty ýalňyş. Ýogsam öz nowunda gaw-gaw gürrüňler berip milleti nagadar ýerde-de bar ahym, gaty peýda ýetiren adam öz nowunda. Men oňa hiç bir ýamanlygym ýok dogrusy. Ýöne, ýaňky aýtýan tertibim gynansak-da, şeýle bir zatlarda gowşaklyk bar. Belkem olar düzedip-de bar ahym, dogry düzgüne gelaryn ýaly. Ahunjan şu aşakda bir sorag bar bir şo şu zekat berjek bolýan doganymyz bar şol kimlere gowy bolarka haýsyna kime bersek has gowy bolar diýip ýazypdyr Hawa boldy. Kime düşýär. Zekadyň hakynda musulman doganymyz sorag soragly men zekat berjek kime bereýin diýipdirda. Zekat bermeli bolsa awwala zekat bermeýän adama bermeli. Şon zekat berýän adam, bir adam diýýär zekat berýär-de. Şoňa zekat almaklyk haram. Zekady zekat bermeýän adama bermeli. Otam ikilenjiden-de başda öz dogan-gardaşyňy gözlemeli. Öz bileje kime berip bolmaýar. Eneňe, ataňa, kakaňa, babaňa, mamaňa, aslyň da bile muňa berip bolmaýar. Ogluňa, gyzyňa, ogul agtyňa, gyz agtyňa şeýle arka-arka berip bolmaýar. Ogluma beremak, bagyşla, gyzyma beremak diýip-de barahym, ýaňky körekeniňe berseň, o-da näme, sen özüňi aldama-da, gyzyňa berdigiň, o-da şoň öýüne barýar, bilýäňmi? Hä, körekeniň çyn ýatan meriz bolsa, asyl işläp başarmaýan bolsa, onda körekeniňe berseň, onda gyzyňa berdigiň bolmar, ýöne ikisi mes ýaşap gezip ýör, aý, men-ä gyzyma beremak, körekenime berýän diýseň, gyzyňa berdigiň Hudaý Tagalany aldap bolmar ýaly. Otam şo dogrusynda, şulara berip bolmaýar, otam kime bermeli? Doganyň bardyr, aýal doganyň bar, erkek doganyň bar. Daýyň ogludyr, daýyň gyzydyr, şu öz daş-töwerejiňde ejekeň bardyr. Şulara, şulara bermeli. Kesekä edip berseň, oň bir sogaby bar, özüňkä berseň, iki däne sogaby bar. Osam diýeli göze, sen dogan-gardaşyň arasynda ýigrim däne Zekat düşen adam bar diýeli. Şu ýigrimiň içinde haýsy horrak, haýsy homsurak, haýsy ejizrek şolary kän gözlemeklik gerek. Ozam ony bereňde-de şu ýyl dolanda bermeli diýipdir ýaňy. Hetmi şu ýyl dolanda bermeli diýen gürrüňde ýok. Öňünden bölek-bölek bölekde berip-de şo suratynda berseň-de o-da bolýar. Pygamberimiz aýdypdyr, haýsy bir mal heläk bolýar, şo zekady berilmedigi derekli bolýar diýipdir. Oň şo taýdan Şoňa-da gaty gaýym durmaklyk gerek enşalla taala. Hawa. Ussat şu taýda bir ýenem bir şo barada Ahun aga diýýä meň erkek doganym diýýä ýogalan diýýä. Aha. Şoň iki sanjak diýýä çagasy bar diýýä. Ejelerem taşlap gitdi gitdi diýýäm şon ýaly bir zat. Şolara diýýä düşýämikä? Hawa hawa doganyň oglanlaryna doganyň oglanlaryna höwre gaty düşýä. Doganyň oglanlaryna berseň doganyňa-da berseň bolýa doganyň oglanlaryna-da berseň bolýa. Olara berseň iki sogapda beter sogaply bolýa. Birde fitre hakda sorapdyr fiträniň bir möçberi näçeräk bolmaly. Ha, fitrýäň, fiträňde möçberi şo ýaňky ölçegi, şol ýaňky 20 mysgal gyzyl. Her kim 20 mysgal gyzyl mygdarça gyzyl, kümüş, şoňa meňzeş satjak diýip goýan zady, öýde elbetde muňa telewiziony hesaplamaly, kompýuterde hesaplamaly, laptopda hesaplamaly. Şulary üýşüreňde, Şonda barahym sen malyň, 20 mysgalyň, gyzylyň gyýmatyna barjak bolsa, 20 mysgal gyzyl ýaňy aýtdyk, 87 gerem ýarym bolýar. Şoň gyýmatyna barjak bolsa, başbitre sen bermeli, kime bermeli? Şo başbitre bermeýän ýaňky aýtşym ýalak, garypdan garypraklara bermeli. Ýok, ol mugdar malyň ýokmy, dükanjygy bar hamana. Hamana, bolsa barahym 50 mysgal gyzyl boljak pula uraňda. Olaň bermekligi gerek däl. Bu taýda-da bir näçe sany sorag bolupdyr, bularda men göz aýlaýyn. Aşyrjan. Boldy boldy ahun Bu aga tada bir inşallah. näsä sorag men bir göz aýlaýyn şulara. Nälekem bu tada biri salam beripdir. Ussat diýipdir, bäzi wagtlar bolýar adam gaty şehwet diýipdir, joş urýar diýipdir-da, näme etmeli diýipdir. Muň hakynda pygamberimiz-de gelip sorapdyr, ýa Resulallah şeýle-şeýle, şehwetim gaty edet berýär, men näme edeýin diýipdir. Pygamberimiz şoňa, Aleýke bis-sawm diýipdir. Aradan kän tut, kän tut diýipdir-de. Arada şon adamyň şehwetiniň galmaklygy, Şol iýer-içeri güýçli bolup, ahyr ol Hudaýtagalaň ýanynda beren halaly bolmasa, harama garşy depjek bolýar. Şol arada tutmaklyk şony gaty boýnuny inçeldip, nebsiň marahym döwýän zat. Aleýke bis-sawm diýşine ulamalar hem diýýär, yzyn-yzyn arada tutmaly. Onsoň bir adam indi işleýän bolsa, zat etýän bolsa, arada tutmaklykda oňa-da bir gynna bilýäňmi? Bu taýda etmeli işler we-de, owal başdan-a Ýüzin ýatma. Ýüzin ýatsaň, gabat ýeriň ýere degip, janyňa ot guýar. Banýa, hammama gireňde, gabat ýeriňe elle girme, gabat ýeriňe sabyn ýene bir zat sürtme. Otam, üçlenjiden, banýa gireňde, hammama, aýnaň öwünde suwa düşme. Şu zatlar adamy heýejana oklaýan zatlar diýip kitapda gelýär. Dördlenjiden, Hyýabanda ýöreýeňde, pygamberiň sünneti boýunça gözüň ete oklap ýöri. Halkyň namährem görme. Bu wagt gynansakda her gaýsy me saňa-da me saňa, meni göze-de meni göze bolagly. Bularda sen görseň, özüňi saklap bilmeýärsiň, şehwetiňe agram berýär, kän günäkärçilik getirýär. Gözüňi ete okla. Osam, bäşinjiden, namährem aňyrdan gelýär-da, nälekem, Her gaýsy bana bölek-bölek bolup gelýär, näme etmeli muny? Aňyrdan gelýärkä nebsiň şony görüp, şoňa zoom etýändir. We şonda ýok-ýok hyýallar gelýändir. Şo hyýalyň şo tada bulaşdyr. Aň kelläňe gelýän hyýaly bulaşdyr. Näporum, aňyrdan gelýärmi? Şoň emmandan gan akyp duran, şoň emmandan tezek akyp duran, şony bir bet şekilini suratdan tesewwür et. Hyýalyňa getir, ýüregiň otam bulaşar, ýüregiň ýigrenji bolar. Ýa şoň aňyrdan gelýärkä öljekligini, şoň süňk bolup inänekem guma girjekligini ýadyňa sal. Gabrystana kän git, ölüm köpden köp ýatla. Gijelerini görümde wagtyňy boş geçirme, kitap bilen geçir. Gawy bir film wideolary gözläp başa dogruda geçirseň, şu zatlar köpden köp kömek bolýar, ýöne aslymyň dermany näme, asyl derman nikada. Öýlenmeli. Kuranda aýat bar. Bir lese. Aýatyň näme aýatdygyny bilýän ki, ýene size-de adres beresim gelýär. Allah Taala şeý diýýär we-de, Welyesta'fifillezine la yecidune nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlih. Welyesta'fifillezine la yecidune nikaha. Ol adamlary ki nika etmek diýen ýagdaýlary ýok. Bir lese. Tada bi pozupdy ony men bir dogurlaýyn men. Instagramyňkyny dogurlaýyn howlukmaň. Tiktokyny dogurlaýyn on gürrüň yzyna alyp gidäý. Burada eşitsinler inänekem şuny şeýläk şuňa çekdirýär şi. Osam gelamasy bolýar göreýli. Hop boldy. Aýaty Kurany getireýin. Ýaňkyň Sure Nisadadygyny bilýän. Ine özi geldi oň. 33-nji aýat Sure Nisany barda oky. Allah Taala näme diýýär o-da? Wal ýestagfifillezine la ýecidune nikaha olar iki nika etmeklige ýagdaýlary ýok. Pak dameni talap etsinler, gözleri namähremden saklasynlar, hyýalyny başarnygyna saklasynlar, zynadan göwresini çeksinler, teleke ýagdaýdan göwresini çeksinler. Näme etjek ýa Allah? Hatta ýugniyahumullahu min fadlihi. Allah öz fadlyndan binyýaz etjek, ýagny nikaňy aňsat etjek diýip aýtdygy. Ondan şu taýda inşallah pak damen bolaýly. Gaýym duraýly, Hudaý Tagala özüň ýalbar, ýa Allah asan et maňa diýip. Allah berse guluna getirip goýar ýoluna diýipdir. Allah bermese guluna hiç alyp barmaz puluna diýýär. Oň şeýtsek inşallah ýakynlykda hem şehwetiňi döwüp başararsyň. O inşallah Hudaý Tagala saňa nikaňy asan etsin. Kän namazyňa gaýym bol. Namaz jamatyňa gaýym bol. Oturda ýalbar ýa Rabbi Allah maňa nikamy asan et diýip inşallah. Hop, bu taýda ýene bir sorag bar. Hawa. Jepbeli hoja hem, Hä, şeýlemi? Mahmud Efendiň şägirtlerinden diýipdir. Men olaňkyna şynagtym ýok, dogrusy bilemak, alyp barýan tertipleriniň näpornlygyny men bilemak. Hop, tak bir sorag ýazypdyrlar, bir göreýli. Ussat jan diýipdir, hawa. Hop, bu taýda musulman dogan soragy şi, azan, ýaňky kaza namaz aljak bolsaň azan çekmelimi, hawa we-de? Bäş wagt namaz jamatyň galypdyr ýa dört wagt ýa diňe bir wagt. Bir wagt bolsa öňçe azan çekmeli, soňram tekbir aýtmaly. Bir adam hamana iki wagt, bäş wagt ýa kän wagt namazy galypdyrmy hawa, gawusy şi, her gaýsyna azan çekýär, tekbir aýtýar, azan çekýär, tekbir aýtýar. Ýadyňda bolsun, üç rekat witr wajybynda kazasyny almalydyr. Osam, Ýöne, ýadaýarsyňmy, hawa, ýagdaýyňa görä. Awwalky azan çekýäň, galanlaryny tekbir aýtýarsyň. Bijrede bolýa, munda-da bir aýp ýok, ýagny. Onsoň kaza, sen saparda namazyňy kaza edipdirsiň, öýüňe gelip kaza aljakmy, şo saparyň kazasyny almaly. Öýde namazyňy kaza etdiň, sapara gidipdirsiň, hawa, öýdäkiň kazasyny almaly. Hawa, şo suratynda. Hop, täze başga sorag barmy, men bir göreýin. Hop. Çetor mişe ke hawa çend wagt piş hem mi gofti der hemin Türkmenistan Wahhabi est. Hawa. Hawa gardaş şu aýtýan kelimeň şu wagt Türkmenistanda ýok de. Kamyl şu Türkmenistanda Wahhabi diýip duran adamlar bar. Emma şo Wahabyň hakynda tahkygymyz artdy, oýlandyk, ussatlar kitap ýazdylar, zat etdiler. Men hakdan geçende haky men ussatlardan eşitsem, tahkyk ulamalymyz bar. Men şolaň aýdan kepini aýdyp berýän. Şo Hudaýyň bendesini biziň aramyzda kän ýamanlapdyrlar. Mezhep gerekýär diýerdiler, beýle dämişdik. Sopçylyk ret etýär diýdiler, beýle dämişdik şo. Şol Muhammad şo, onda-da ýalňyşlyk bolmadyk däldir, zerur bardyr. Ýöne şu il arasynda ýamanlaýşy ýalak o jüre däl musulmanlygyň. Şu suratynda bar. Şu wagtda Türkmensarada wahhabi bar musulmanlygyň ýok däl. Emma bu wahhabi biziň diýip berenlerimiz o Muhammad Abdulwahhab bilen parhy bar gardaş. Ýaňky aýdan zatlarymdan öwürläp durmaýyn o zatlary. Hop. Käsine-de tüwelemeden süýdüň üstünde gyl gözleýärler, ha bilýäňmi? Haçan bir amanla onuň agzyndan bir kep gaçar. Hawa, Allah gorysyn. Hawa. Aşyrjan, seň ýanyňda sorag barmy? Hawa, Ahun aga şu taýda bir doganymyz ýazypdyr. Bergiň barka zekat bermelimi şol şo barada aýdyp beräýseňiz. Wede sorag şuň üstüne bergiň barka zekat bermelimi? Wede ýaňy bir soraga jogap berdikda hamana bir adam sahyby nisap bolmaly diýdik. 20 mysgal gyzyl mygdarça biriniň maly bolmaly ki şo zekat bermeli bolsun. Hop. Indi bi diýeli, ýaňky arap musulman aýlardan belli bir gün bellemeli diýdik. Miladydan bellemeli däl, şemsiden-de bellemeli däl, gamary, arap aýlardan belli gün bellemeli. Haýsy gün belledik? Hamana şu Arazaň on bäşi diýeýli-dä, on ýedisine da bardykmy näme talyban? Arazaň on ýedisi diýeýli. Arazaň on ýedilenji güni sen sahyby nisap bolduň. 87 gerem ýarym gyzylyň boldy. Ýa gyzylyň, kümşüň, puluň üýşüreňde näme boldy? Şoňa ýetýän boldy. Senden zekat berýän bolduň. Gelen ýyl Araz aýyň on ýedisine puluň çoda, puluň bar, çota gelersiň. Näçe gyzylyň bar, näçe kümşüň bar, üýşürdiňmi? Hawa. Näçe algyň bar, şuny aýtmak ýadymdan çykypdyr. Onda müňsüne gelersiň. Näçe bergiň bar, munda çykarsyň. Bergiň çykaňda, eger şo 20 mysgaldan az alsa, bermek gerekge. Ýok, bergiň çykaňda-da ýene 20 mysgalça barmy? Hetmi şo galandan bermeklik gerek. Biz onda göze ýylyň dolanda bitin malyňy üýşürýärsiň, satjak diýip goýan zadyň, gyzylyň, kümşüň, puluň, algylaňda müňsüne gelýärsiň, bergiňde çykýarsyň, osam Nä mygdar galdy? 20 mysgal gyzyl, 87 gerem ýarym mezende pul galdymy şoň gymaty? Galan bolsa berýärsiň. Ýok, bergiň kän bolupdyrmy? Ondan azaldymy? Bermek gerek däl ýene. Hawa şeýle. Ahun aga şu aşakda ýene bir sorag bar. Hawa. Ahun aga diýip şu edil şu wagt diýýär kimler fetwa berip bilýär diýýär şu men fetwa kimler fetwa berip bilýär diýip. Wada musulman doganymyň soragy şu kim fetwa berip bilýär diýýär-de. Hanefi mezhebiň ulamalary ýedi bölek. Üçüsi mujtehid, mujtehidi mutlak Ymam Azam, mujtehidi mukaýýet şägirtleri, mujtehid fil mesail yzyndaky orunbasar ulamalar. Bärde dört jamaat bar, üçüsi-hä ýaňky mujtehid boldy. Dört jamaat bar, dört jamaatyň birine Eshabut tahrij diýilýär, birine Eshabut terjih diýilýär, birine Eshabut temiz diýilýär, birine Eshabu hatibül leýl. Eshabu hatibül leýl diýen biz indi, ýedilenjisi biz, Gije odun gözläp ýa diýip aýtdygy, biz ýa biziň derejämiz näçe, şu kitapdaky badada aýdyp bilýäris biz. Özümiz fetwa berip başarmaýarys. Şu ýaňky galan dörtüni mujtehid mutlaga şu wagt ýok. Mujtehidi mukaýýet-de ýok. Mujtehidi fil mesail-de ýok. Kim bar? Hanefi mezhepde fetwa berse mujtehit ýaňky ashabu ashabu terjih diýilýär. Mujtehit fil mezhep-de diýilýär olara bärde. Şo ashabu terjihle ummaty yslamda hanefi mezhepde belli belli wagt bolýar. Şolaň fetwasyna gulak asmaly. Olar kim şu zamanda ähli sünnetde Hindustanda, Pakistanda, Beluçistanda, Horasanda, Iranymyzda o ýagny Gülüstanymyzda ýograk bir darul iftala bolýar, fetwa ýazylýan ýerler bolýar, şu fetwa ýazylýan ýerlere ynam edip umumy suratynda şolaňka amal etmeklik bize iňki bir arassa ýol bolýar. O näme diýip, şon olar bir ýyl däl, iki ýyl däl, 50 ýyl däl, 60 ýyl däl, näçe ýüz ýyl bäri arka-arka ussatlary fetwa ýazyp berler, Hanefi mezhebiň düzgünine görä, şu fetwadaky bar zatlara görä bolsak, şola Malahym bize bir açyk ýol ýaly. Onda bi Türkmenistana gelip ben ahunlar bar, men-de awwalkysy şoň. Bilýäňmi, biz fetwa bermeklige ýagdaýymyz ýok. Men şu wagt size aýdyp berýän diňe ussatlardan eşiden zadym, okan zadymy aýdyp berýän. Bilmesem-de özüň bilýäň, men bilemak diýip aýtýan. Elbetde bir mesaýyl-da bolýar, imanyň gürrüňi-da. Ýa ýaňky ýalak Bir oglan şehwedini saklap bilmeýän diýip dur. Şoňa meňzeş bar bir zekadyň hakynda bir belli zatlar bolýar, tergip etmeli, höweslendirmeli. Oň hakynda aýat hadysdan aýdanyň aýby ýok. Ýöne halalmy, harammy, dogrymy, egrimi şu zatlary şol Eshabyt terjihiňkä gulak asmaly. Eshabyt terjih şu zamanda kim? Bu zamanda şu Darul Iftadadaky oturan muftylar şola şol aňyrdaky mezhepdäki berlen terjih berlen kowly Şony bize aýdyp berýärler ýani. Olar-da özi fetwa berip başaranaklar. Şoňa uýmaklyk gerek inşallah taala. Elhamdülillah we minne şol ylymy-da men okydym Hudaýa şükür. Şol Darul Iftada biz okydyk-da. Biz okyp ahun bolduk. Hudaýa şükür hafyzy Kuran bolduk. Soňra ahunçylykdan gördüm iki ýyl okytdylar. Ýaňky Tahassuz Fykh Hanefi diýýärler. Şo taýda biz gördük şolaň näpom Hanefi mezhepden şol üýmeli elekden geçirilen kowly näpom çykaryşlaryny gördük. Şolara görä bolmak açyk bir emin bir gaýgysyz ýol diýanatda maňa saňa. Elhamdülillah. Ahuna şu taýda bir aşakdan bir ýene bir doganymyz sorapdyr. Ahuna diýýär siz Kurany ýatdan bilýäňizmi diýip sorapdyrlar. Hawa Elhamdülillahi wel minne musulman dogan sorag biri şu ki Kurany ýatdan bilýäňizmi diýip. Elhamdülillah men Kurany başdan aýak ýat tutdum. 30 para Kurany Allah Taala köp şükür ýat tutdum. Şol derekde bize hafyz diýilýär-de. Bir bolýar kary bolýar. Kuran ýüzünden awdan okaýar-da. Oňa kary diýýärler biz türkmenler. Bir adam hafyz diýilse, Kurany başdan aýak ýat tutan adam. Elbetde, ýat tutan adam diýip sen şu wagt Kuranyň her çetinden maňa oky diýseň, men inçeme ýerde galaryn. Şo biz ýaş ulaşyp barýar. Şoňa meňzeş kän parh etýär. Ýöne inçeme ýerde Hudaýa şükür tarawa 30 para Kuran başdan aýak baş suratynda Hatym okap berdim inşallah gelen ýylda beýle ýetişmedim ha gelen ýyl inşallah taala ýene inşallah okaryn hawa elhamdülillah inşallah men hafyzy Kuran ha Hudaýa şükür. Ahun şu taýda saz harammy diýip ýazypdyr şo dutar diýä şo gyjak diýä näme şo zatlar barada. Hawa wada musulman doganymyzyň soragy gyjak dutar gitaryň hakynda. Dört mezhep boýunça haýsy bir saz bolsun haramlygyna şek ýok. Kä zatlar bolýada biziň mezhebimizde dogry mezhepde dogry däl ýok. Kä zatlar bolýa kä hökümler bolýa dört mezhep bir çukura tüýküripdirler. Şoň hakynda dört mezhebiň hokmy bir, haram. Awwal başdan Kurandan getiripdirler hokmyny Sure Lokman Altynjy aýatynda Allah Taala şeý diýýär, Wele, Ve minen-nâsi men yeşterî, ve minen-nâsi men yeşterî lehvel hadîsi liyudille an sebîlillâh. Ve minen-nâsi adamlardan bazylary bar, men yeşterî ke satyn alýar. Nämäni? Lehvel hadîs bihut kepler diýýär. Bihut kepler satyn alýar. Näme üçin? Liyudille an sebilillah Allaň ýolundan gümrah etmesin üçin diýýär. Bihut kep näme bolýar? Pygamberimiz şoň hakynda etekde hadysyny açyk hadysyny açyklapdyr şo bihut kep, şo gyjak, şo şo dutar, şo şo gitar, şo şo hemme şi aýdym sazlary ki bar ahim. Şolaň hemme jümlegi şoňa girýär. Oň haramlygyna hiç bir şek ýok. Elbetde goşgy okyjakmyň goşgy oky, heň bilen oky. Şu wagtda araplar nagt awudan awudan okaýarlar-a. Gyjak dutar gitarda heňňillenýär, heňňilläp okaýar. Onda elbetde hiç bir aýyp ýok dogrusy. Ahun aga şu hakda bir meni bir efir alaýsaňyz bir üç sanjak soragym bar diýip haýyş edipdir. Efir alaýsaň diýýän şu göňe geljek diýen. Şo tak bir üç sany soragym bar. Sen sen onda çykanda agyr bolýa gelip bolmaýa. Sen çykanda ony getireýin. Bolýar, men çykaýyn inşallah. Esselamu aleýkum Ahun aga gowmy ýagdaýlaryňyz. Waleýkim essalam we rahmetullahi we berekatuh. Elhamdülillah gowy. Gowmy özüňiz? Sag aman-atyňyzmy? Adym Arslan Türkmenistandan Mary welaýatyndan Gruziýada işläp ýörün. Ha şeýlemi? Beter gowy. Allah uzak bersin. Kabul bolsun orazalar hemme Allajan. Amin amin dogaň kabul bolsun özüňki-de kabul bolsun. Üç sany soragym bar Ahun aga. Hawa aýt. Wagtyňyzy alyp durjak däl. Aýt göräýli. Ine birinji soragym ine bärde Hudaýa şükür agzym bekleýän şertler zatlar bar namaz okamada agyz beklemede. Hawa. Şu indi şu jünüp bolmak meselesi bar-a. Hawa. Şeýtany ynanmak. Hawa. Şul ýaňky indi gusul şert gusul wajyp boldy-da maňa indi günortan ýatyrkam jünüp bolup turdum. Hawa hawa. Şunda orazam açylýarmy meň kaza tutmaly bolýanmy men indi Ýok. gusul almaly bolsam. Ýok, ol bir seň ygtyýaryň bilen bolan zat däl, ol hiç bir arazaňa päsgel berýän zat däl. Turýarsyň, Egin-başyňy çykaryp-da, egin-başyňy täzeläp-de, ýa degen ýerini ýuwup-da, gusl edäkanam, namaz okyp tutubermeli, hiç bir arazaňa päsgel ýeri ýok. Soň indi ikinji soragym. Indi men öýden gaýdanyma iki aý boldy şu wagt. Soň men indi dekabr aýyna çenli men şu taýda. Indi men baryp maşgalam bilen nika Gyýmaly bolýamy ýa bolanok? Ýok, sen maşgalaňdan bula iki aý, üç aý, dört aýyň gürrüňi, bir ýyl gel, bäş ýyl gel aýalyňdan aýrylyşyp, eger iki aralykda, Hudaý saklasyn, sen diýip aýtdygymda, bir Hudaýa sögmek, pygambere sögmek, şerigata sögmek, dine sögmek, sakgala sögmek, şu zatlar bolmasa, Nika täzelemeli diýen gürrüň ýok. Eger bir adam öz aýaly bilen bileje gezip beren wagty bolsa, no hatmin daş bolmalyň gürrüň ýok-da. Bileje gezip berkäňde sen şo suratynda biri şerigata sögse, şonda nikany täzelemeli. Daşlyk bilen nika täzelemeli diýen gürrüň ýok. Dogry. Indi üçünji soragym şu şu Oraz aýyň içinde iň soňky juma juma güni ikin juma namaz bilen ikindi namazyň arasynda bir dört rekat namaz bar diýdiler. 400 ýyllyk kaza namazyň ýerini tutýar diýýär. Şul nähili, şoňa nähili garaýaňyz? Ýalan gürrüň. Okasaň gowy diýdiler. Ýalan gürrüň. Başdan. Kazam bar welin bar-a. Ýok ýok, düýp türşe bilen ýalan gürrüň. Bärden bejerden kep. Şeýlemi? Asyl ynanma welin. Düýp türşe bilen ýalan kep. Şol aýtýan adamlara, şol aýtýan adamlara aýt, şuňa senet getir diý. Haýsy kitapdan aýtýaň şony diý. Otam şoň ýüzi gözüni gözle şonda, özi belli eder ýüzi gözde anda. Ha, senet getir diý, kimden aýtýaň muny diý. Hä, şondan soň okamagam dogry däl, şeýlemi? Ýok, asyl dogry däl. Hawa şeýle. Hä, ol nefil namazam bolup gidenok-da şeýle. Ýok, bolmaýar. O däl, nefil namazlar pygamberimiz buýrupdyr-a. Metjide girýäň, metjit namaz bar. Dehret kylýaň, dehret namaz bar. Agşamdan soram alty rekat namaz bar. Eşrak namaz bar, guşluk namaz bar, täjjüt namaz bar. Pygamberimiz nefil namazlary buýrupdyr. Ol pygamberiň buýran namazy däl ol. Şeýlemi şu nemede zatda-da kän gelýär şol. Ýaňky tiktokda zatda-da kän çykýar şo şu wagt. Hawa bi bärde biziň öz ara öz aramyzda barda oň bejerilen namaz diýerler bilýäňmi bärde namaz bejerip durarda porum porum namaz wede men saňa bir düzgün aýdaýyn wede şu düzgüni belle haýsy bir namaz iki şonda owalky reketinde palan okymaly ikilenji reketinde palan okymaly Üçlenji eken palan okyň şu bärde şu okymyzdan tertip belledilemi sen bil şu ýalan ýalan gürrüň şo şu bärden bejerilen namaz şom pygambarymyz namaz okymaklykda seň öz ygtyýaryňa goýupdyr sen näme okyjak bolsaň okaýamaly pygambarymyzyň özünden farz namazda palan zat okydy palan zat okydy üç rekat oturdy palan okydy diýen gürrüň bar mustahap şu hetde emma şi palan reketinde palan okymaly onda palança alham munda palança kulhuwalla şoň alamaty şu bärden bejerilen namazyň alamaty şo. Dogry dogry. Hawa şeýle. 2009-da başladym namaza. Aha. Özüm 87-nji ýyl. Indi erkek oglan 12 ýaşda buýurýar-a şeýlemi? Ýok, ýok öde namaz bize 12 ýaşda farz bolmaýar. Namazy gyz bolsun, ogul bolsun ýedi ýaşda okatýas, ýedi ýaşda okatýas, bagymyz gyşarmasyn diýip. Otam gyza haçan parz bolýa, aýbaş görünse, dokuzynda görsün, onda görsün, on birde görsün, parh etmeýä. Oglana haçan parz bolýa, şol ýaňy aýtdyň-a şeýtany bolýa diýdiň gije ýataňda. Şu gije ýataňda şol şeýtany bolupda, şo suratyna şehwet suw gelýä, şoňa ihtilamy bolmak diýýä kitap. Şonda şol adamyň balyga boldugy, Şondan beýläk namaz farz bolýar. Ondan aňryň kazalanmagyň geregi ýok. Hä, dogry, dogry. Ýüküň. Gije 12 ýaş diýip öwredilensoň bar-a. Ýüküň ýeňleýärdi gerek, şeýle dälmi? Hawa hawa. Boldy inşallah başga Bolýa soraň sag bar. boluň ahun aga iki gün iki dünýäňiz abat bolsun. Bolýa bolýa işiň zadyň bolsa. Ýene bir sorag zat käwagt çykýa boluň efire alaýarsyňyzda käwagt. Sen mana beter gawy efire gelseň inşallah göz üstüne ýöne ýaňky telegram bar telegramym nol 901 585 39 61 Şol nomry belle, şol telegramdan gelseň gawy kömekçi bolar. Ha bir munt ýekeje munt garaşyň. Bolar. Täzem. Ýamaşdan aýdyp ber indi. Rahuna täzeden gaýtalap goýberäýiň şu wagt. Zapis etjek welin. Nol. Täzeden belle. Aýdaýyň hawa. Nol 901 585 39 61. Nol, dokuz, 585, 39, 61, şeýlemi? Nol, 901. 901. Aha. Hawa. Aha. 585 39 61. Ha şu telegramyňyz şeýlemi Ahun aga? Berekella hawa şeýle. Bolýa sag boluň Taňry ýalkasyn. Bolýa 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 Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ha. Boldy inşallah. Waleýkim-essalam. Bolýa özüňiz çykaryň onda şerik. Hop tada Musulman dogan tada özüne sorag bar. Men ertir namaza diýipdir. Awalky rekatda sure Mulk tebärek okaýan diýipdir. Ikilenji soň Elem neşrah okaýan diýipdir. Ha. Hä, we-de bir musulman doganymyzyň soragy şi, ertir namazda men awalky rekatda sure Mulk okaýan, tebärekellezini okaýan. Ikilenji surada ikilenji rekete Elem neşrah okaýan, dogry däl diýip aýtýarlar, hem endaza bolmaly diýip aýtýarlar diýýär. Beýle bir zat şu wagt ýadyma düşenak, bir özüň bolsaň-a bula gözeligi onuň halanjaň okaýan weli, muňa bir muşkil ýok. Elbetde ymam bolsaň şo taýda ýadyma düşenak wally. Şo taýda ýadyma düşenak hawa. Hop, bu taýda başga sorag barmy bir göreýli. Näme ekenem. Hop. Soraglary gözläp çykaýyn. Üç sany ýazylan zatlar bar. Sorag bu gapdala ýazsaňyz gowy bolýar ha. Tada biri diýipdir-de şol wahhabilere Muhammed bin Abdülwahhab da näme diýip Muhammedi diýmäpdirler diýýär-de, wahhabi diýipdirler diýýär-de. Ha, o da bir ýamanlamadan üçin bir tutulan ýol bolmaly elbetde. Şu Muhammedi diýseler o bir dogry pygamberiň ýoluna alyp gidýär diýen at boljakda. Şoň alyp barýan sürgünini söýmäni atasyna söýäpdirler dagyny. Şondan-da peýdalanypdyrlar ýagny. Hop. Meň soragyma jogap bermediň diýipdir gardaşym öde sorag şo eteçde ýazgyly halbekem alamat sual bar. Şoňa ýazmaly. Sorag şonda bolsa owadan görünýär. Bu taýda men gözläp tapmaly bolýan. Tahajan ahun Tahyr merhum hakynda sorapdyrlar. Tahajan ahun Tahyr öz nowunda bir gaýratly, edermen, hak aýtmaklykda bir çekilmeýän adamlaryň biridi. Allah Taala rahmana salsyn. Ýöne biziň beter gynanjymyz şi köp hemmesä diýmäýin, şony men tanymak Köp şägirtlerinden şolaň biziň gynanjymyz bar ki, jemaat tebligi ki Kelalanyň wakalarynyň abat bolmasyna sebäp boldy. Nagadarlar şony kabul edenak. Görseň şägirtlerinden üç talagy bir talak edip berelle bar. Görseň şägirtlerinden sowçylyk gerekýä diýip berelle bar. Görseň şägirtlerinden mana mezhep gerekýä diýip berelle bar. Hulasa Hudaý Taala rahmat salsyn hemmejigimizi. Hop, tada bular soradylar hawa. Hop. Men Aşyrjany getireýin, Aşyrjan geljek bolsa. Aşyrjan başga bir birazjak ýalak bolýar. Iki däne hatyň bar. Ikisi-de meňzeşräk, şeýlemi? Haýsy biri Aşyrlygyny bilmedim. Bir göreýli. Şu biri Aşyr däl bolmaly. Aşyr dälini guraýyn, belkem Alla başga biri gelsin. Ahun men men Aşyr. Hop Aşyrjan, sen ikiňiziň otada adyňyz bir eşitýäňmi? Hop, sen onda Onda başga bir geljek bolsa men onda Sen bir çykyn. Sen bir çyk heni, hawa. Sen bir çyk. Bolýar. Ha. Başga bir geljek bolýar. Ine ekenem. Hop. Musulman dogan gelibilmän galdyň, bu näme? Gelajak bolduň, gelibilmän galdyň. Hop, Aşyrjan sen gel aga, o gelibilmän galdy diýip, tada musulman doganymyz sorag sorapdyr. Bir adamda mobaýly bar diýipdir. Mobaýlyň içinde teleki-teleki ýok filmler bar diýipdir. Şo filmler bilen metjide girip namaz okasa diýýär-de, namaz okasa. Bolýam, namazy bolýar ki, ýöne toba etmeli zatdan toba etmäni namaz okymaklyk bir teleke zat. Allah Tagala Kuranda we kumu lillahi kanitin diýipdir. Namaza duraňyzda Hudaý Tagala bir boýun eňen mollaň duruň diýipdir-de, boýun eňen, boýun alan şerigatyny. Sen-de muny jübiňe salyp dursuň, ýok, ýok, arhawjyllaň filmlerini. Oň haramlygyny bilip durup, jübiňden çykarmaýarsyň. Bu tarapda-da nänekem üçgä uturbaž okysaň, we nahla raha etjek, we netruke terk etjek kimi, men ýepsirki Alla her kim saňa ters bolsa, biz bizardyrys ýa Alla diýip dursuň. Bu-da jübiňde du, bu sözüň-ä dogry däl. Hudaýda aldap bolanak. Ýa otada alhamda, gaýril magdub aleýhim ýa Alla meni ýehudileň ýoluna salma. Weleddalin meni mesihi, haçperesleň, ýagny nesaralaryň ýoluna salma diýip dursuň. Ämin ýa Alla kabul et diýýärsiň. Hudaý sen seň jübiňdäkä ynansynmy ýa aýdyp duran kebiňe ynansynmy gardaş? Ahundan sorsaň namazyň boldy diýer. Emma sen mundan toba etmeseň gardaş, munyň gaty hatar ýatyr ýagny. Gaty hatar. Eger günäleri terk etmekli bolsak, namazy düşünip okaýaýly. Namaz bir nur-da. Ýüregiňe bir ýagtylyk getirýän zat, imanyňy bir gaty nurany etýän zat namaz diýýärler. Onsoň şu namaz okaýaňda Sübhaneke Allahumma we bihamdike şi biz türkmençe keplämizde ýa rusça keplämizde ýa parsça keplämizde oýlanmaýas-a kepläp barýas. Kepläp kepläp öwrenipdiris-a şeýle dälmi? Aýn şo suratynda arapça namaz okaýas şony düşünip okymaly. Düşünmän okaýanda sogaby bolar. Düşünip okymaýsa Hudaý tagala näme diýýänimizi bileýli. Namazdan düşemizde Şu et ýagan öz aýdýan keýpinde durdukmy, durmadykmy bir içimizde bir juk-juk tabylsyn ki, inşallah toba etmäge sebäp bolsun. Hop, bir tane başga ýene bir sorag bar. Sorag boraýyn. Muhlasa kalam diden şan mahwa kabul kalan zahidan befermaýt. İnşallah oňa gözeş kardeş bu jelese oňky däl. Ha, inşallah ony aýtyp bererin bolýar. Hop. Indi ony hulasasyny aýdyp berýän, aýdyp berýän, seň göwnüňe degen bolarmy, ýa Alla sen razy bol. We-de Zahidanyň ulamalary Türkmenistana deň urýarlar. Soraýarlar, ideýärler, bulaň aýtýan delilleri olary gyzykdyrmaýar, ganmaýarlar, teşefi sudur bolmaýar, kabul etmeýärler. Men-de şo ussadyma deň urdum, ussat şeýle-şeýle, şta şeý diýip durdy, gördük diýip durdy diýdi. Ony eger seň özüň kanaatlandyrsa özüň gowulýaň diýdi. Mende şulara görä gara yhlasdan mende bizardy dogrusy. Ýerli ýetse men gara şu Türkmenistanyň bar arasyna gürrüň salasym gelenok mende şoňa görä aýtýan kepleri bar ahym meni gyzykdyrdy. Kabul etdim men hem elam etdim dogrusy. O Zahidanyň ulamalary şo taýdan elam etmediler dogrusy. Hop Aşyrjan geldiňmi sag-aman? Sagbol şükür. Ahun aga şu aşakdan bir doganymyzyň biri haýyş edipdir şo whatsapp nomeriňizi ýenem bir aýdaýsaňyz diýip. Hawa. Sifr nol nol 901 585 39 61. Hawa şeýle. Boldy inşallah bellärler indi. Başga sorag ýok Ahun aga şu wagt aşagda. Hop sorag bolmasa Aşyrjan özi bir medenýede bardyk sagatda on bir bolgy putada otada sagat näçe? Bärde-de indi ep-esli boldy indi. On bire ýakynlaşdy indi. On buçukda. Hop. Bolsanda On ýarym diýsem. Bu gije bozara däl, bir mezende boldy. Allah taala nesip etsin inşallah erte agşamda goýarys. Boljakmy inşallah? Bolýa bolýa. Essalamu aleýkum. Inşallah. Inşallah indiki Inşallah. Essalamu aleýkum. Bolýa musulman doganlarym. Essalamu aleýkum.